Bolýar, Avrat görüşjekmi? Ýa görüşeýinmi? Geldi. Sen Allamyrat. Ben görüşeýinmi? Görjekmi Allamyrat? Hani başga pälwan ýok dämi? Onu ula görüşen pälwanlar birinji zarda görüşen pälwanlar Muratjan pälwan. Pravdadan Bedirgen pälwan Şamahydan ula görüşýär şular. Gowy gowy baýraklar bar pälwanlar gelibermeli. Soňundanam gowy baýraklar bar, haly bar diýýär, ýene daroşka bar. Pälwanlar arassa halal göreşiň. Ikinji pälwanam taýar bolup otur taýar. Azajyk göreşsinler bir iki üç ýaly. Gel ikinji göreşek pälwanlar gel. Gel öň ula görüşen pälwan bolsaň gel soň baryp görüşdirmeýin ýöne. Ula görüşen pälwan bolsaň gel orta. Indiki jaly ýaş owadan görüşen gowy oglanlar üçin goýdy. Gowy görüşen oglanlar. Soňky jaly. Gel şu mata ýazy. Menem owadan görüşerin tapsam men görüşem Sen pişme dönüp durma ya bu. Boltdan başa gelin bolmadan. Gel. Allah'ım. Kuşağımız çalsın ol, belki ol diýen kuşak bol ýerlerdir. Kuşak ýokmy Murat şo ýerde kuşak? Kuşak. Kuşak bol ýerlerdir. Börek, börek. E ben şunu ben. Börek. Ortadaky tutuşjak bolup duran pälwanlar Ýylaldan Akmyrat pälwan, Akgy Gara pälwan ady bilen tanalýar. Güýçmyrat pälwan Prawdadan. Bu daňyşyp duran pälwanlar ýerli pälwan bilýänsiňiz ýaşulular. Allamyrat pälwan Ataoglanyň ogly. Geldiş pälwan Şamahydan. Aýlawly göreş şularyň, aýlawly göreş dördüsiniňki. Oh. Oli giňa. Hop. Ha. Boldy, boldy, boldy. Ýykyldy baýragyny, ýykdy baýragyny berip. Ýykdy baýragyny berip goýuň. Allamyrat Pälwan guşakly göreş boýunça Russiýanyň hem Tatarystanyň çempiony bolan birnäçe gezek hormatly adamlar obadaşymyz begenmeli şoňa. Üçünji zala görüşjek pälwanlar taýýar boluň. Diklene geç. Diklenin gene ikiniz. Diklen, diklen. Geldi, dikel göreş. Geldir. Hal, hal, hal yapar. Bir mut wagt berýär, soň iki ele galýar. Bir mut wagtyňyz bar, pälwanlar, wagtam gidendir. 43 boldy, 45-den aýryň, iki mut beräýdik. Iki mut wagtyňyz bar, soň iki eldir. Ussa. Hadi gel. Tamam, tamam. Gelsene. Gyrrakdan alberme oglanlar ok neme. Telefonlar gyrrakdan alberin aýlanyp. Ýaşululara päsgel bermän görmäň. Gyrada gyradan aýlanma. Götür, götür, götür. Götür. Yıkılsana, yıkılsana götür. Yıkılsana, yıkılsana götür. Yıkılsana, yıkılsana götür. Kırma indir, kırma. Kırma indir, kırma. Kırma indir. Görüş. Kaçın kaçın aýlanyp gelin. Ay bir mut dolandyr. Ha? Bir mut dolandyr. Aynı çıkmaz da Emelde emelde ya. Bereketli, bereketli, bereketli. Emel hökümüne gidiyor çöpe aldın bu. Çöpe gitti. Hayda hayda. Ay bereketli, bereketli. Kaç, ay, çek. Bolan koşorla koşor. Ya boldu boldu boldu. Hani Tele uğraşıyor. Ýykan baýragyny beriň ýaşuly ýykan baýragyny. Gel an ýaňky. Alty boldumy? Üç sany ýeňiş, üç sany ýerli bar eken. Jepbar bilen tutun. Öz seni var tutun. Tutun. Tut haydi. Tutun çıkarıyor mu? Uşakda-da pälwana bir eliňizi goýuň, bir eliňizi goýuň. Uşak çekende şoňa barsa boldy ondan aňry çekmek gerek däl. Onu-da daw boljak bolsa eminler saňa. Bir eliň goý, bir eliň goý. Şoňa baransoň çekmeýär. Muň talyby ýeňişden Ýazberdi pälwan. Bol. Ylýas pälwan ýeňişden Şamahydan Jepbar pälwan. Hawa. Boldy çagaň pälwan bol çagaň. Baý haý bulara goýberdiň onlara. Goýberdim hawa goýberdim. Maýyny ber, maýyny ber Matek. Aýla. Aýlaw, aýlaw ýykana baýrak beriň ýaşulular ýykana baýrak beriň. Boldumy? Görüş. Kakkus pälwan Türkmenistandan ýaşyl futbolka, ýeňişden Mäteke pälwan. Huwa! Çek. Kakkus boldy, kakkus pälwan. Ýykdy baýramly. Jepbar. Bir sen aldy. Allamyrat. Pälwanlaryň gaýym bol. Berekella. Vur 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 vur. Tamam, daha okusulara. Daroş gümüş. Yok bunların nesi dört. Bular var altı. Altı. Oldu mu? Oldu mu? Barış. Al Jepbar. Hap atlara. Jepbar. Bayram al. Jepbar bayram al. Kaç Jepbar? Jepbar berge. Okuwçy däl bolup Muratda görüşmäň alaman pälwan. Awa gel. O bar. Nime? Çünkü var. Kimin? Bir tefal terimiz. Ay ona da bayrak koy. Buna da yolda şu an ayda olmuyor abi. İkinci tutun. Çok oluyor mu adam? Buna da bayrak koy. Daha çok verdi sen. Ay bir terimize dört et oluyor mu? Gelsin görüşsün alsın. Da. Ay zorlap çıkarmaň o bu da gaty kyn oluyor. Ver ver Var mı yoldaş? Yok. Yok diyor ya şunu benim bayram var öyle. Hoca aýtdym, Pirnebes. Pirnebes pälwanyny tanamam. Täze durmuşdan guwanç eken ýerli pälwan eken. Pirnebes. Boldy mı ki? Her gezek soraýan şoň. Pirnebes. Ýadyndan çykyp Okuwçylar taýýarlanyň okuwçylar. Eşiň çykaryp bek çabyljagat ýalak bolup dursaň süýrenip gelip durmaň ene. Guşak alyň taýynlanyň. Tamam adam sen okuwçydan düzgün şey. Boldy. Gelen okuwçy bir ýerde men taýýarlamam. Okuwçy bolsaň geleni. Bir göreýli okuwçy. Okuwçy bolsaň gel. Okuwçy yok. O. Daha okuwçy köp bolmazmy? Korkuyorum. Gel okuwçylar, o bayrak koyacaklar, şu koyacaklar dulu. Gel. Bir tane şu bayrağı var, şu gelin hani. Ay ver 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 yoksa ver olursan versene yok bayrağı. Şey, ön kıyıkanı mı? Yoksa olursan bana ver ver bayrağı. Var mı? Diken görsün öyle şeytan. Gel hayır. Okuwçy mı öyle? Okuwçy olsun gel. O bir yıldır kimse durmalı da ha. Güzel hak ettim tabii. Korkumun da yardım. Gene mi okuwçy mı? O gelir mi? Türkmen halk ne mi lider? Oho, ön görüştün mü? Doğru katı görüşüyordu onu. Allah bak. Yok. Yok, ben şu Daroşka görüş yok mu? Yok darısı olur. Ne bırak? Siz geliyorlar Daroşka görüşüyorsun ne? Ha yok ha boldu. Bular Daroşka görüşüyor. Täze durmuşdan, Bunu iki anlı onu söyle. täze durmuşdan Guwanç Hocaýypdan Görüş. Pirnebes Hocaýypdan. Türkiye tutuyor ha. Yerine şey var. Gel. Yok. Oldu mu ki? Ha görüş. Hocaýyp. Toy, Toýlumrat. Täze durmuşdan Toýlumrat. Oğlum da. Şanur täze durmuşdan ikisem yerli pälwan Daroşka görüşüyor şular. O da ştalar kendime dämi? Hop hop. Huwa. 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 Hop. Hop, hop, berekella, berekella. Boldy, bular boldy. Bayrağı öyle dur. Tom okusa öyle näme berden berir yıkarları. Sen usta yerli pälwan. Gel. Kervan görüşün görüşün. Onun näli görüşüni görem Işin çıkar. Orta çıkanı korkma çıkar. Kim olanı kapalı. Gel na bu millet tu na bile hoşu. Ya ya geliye de iter. Bari bari bunun boşa olmadan mı? Ana geldi yoldaş. Doğru, doğru var. Yerli pehlivan, täze durmuş. Täze durmuş bu da ýeňişden. 54 da ýeňiş bolýar na, o ýeňiş. Owo, ha. Çık var ahın Qaytara, qaytara. O barlak. Ya. Yok ikinci zalim değil. Yok iki değil mi? Ola final mi? İkisi görüşsen yedi. İki değil değil. O bunu yıkasın. İkinci zalim kaya. Bol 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 ha vay vay. Görüş getirsin haydi. Gör. Var mı? Ağrı gerden öňrak degdi. Ali öň degdi o bir yandan. Allah Murat. Allah Murat bak bak. Allah Murat bilen Allah Murat bilen aklı gele. Zahvat ver bunlara zahvat. Gol gol gol. Gol gol. Gol pul mufak olmaz zahvat vereyim. Bu şoğum. Eh? O salkı oldu men dank berem özüm dank. Kele, kele Eh? Öyle kele var Geç kele. Şoğum bastı dangını ayırıp olmuyor. Gel. Dur elim tutup gerden önüm doğruluyor. Tut sen emrim etme gerden doğruluyor. Dikel dedim seni kelleyim. Ya ya koy koy ha dur. Gel at seni. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu. O ikili verirsen yatma deyip verilmiyor. İkili verirsen çık. Çık bir ha. Kendi kendi de oluyor. Bak. O ikili uğraşıyorum yatacak baba. Kim ne yapar o? Görüşmän galan oglan barmy? Toýa gelip görüşmedik oglan bolsa gel orta. Armana bir şey var armana. Güýçmyrat pälwan orta gel Güýçmyrat pälwan. Güýçmyrat gel sen neme? Ben görüşeyim Güýçmyrat bilen baýrak koyup görüşmek. Ýaş oglanlar gowy görüşýär, çalt görüşýär. Gel sen pirdemet. Adyň tutulsa gel ahyry. Toýa görüşmäne geliň hadi. Arkadaş boldun mu? Aklı boldun mu? Görüş. Hawa. Ýok, bas. Başka yer armalı diye bir bak. Ýok, ýok. Kanka kalan var mı ya? Görüşme, Yok. Doğru. Bu görüştüğünde onu kalk görme lan. Gördün yanıyla. Doğru gelen ak toylarda ne toy var doğru gelen ak toyda doğru gelen. Görüş gör. Oo, ona silah ayıyor. Hakkı yatıverdiniz ha. Dikeli bir sarsana, ikele kaldırır mı? Yan aydılda ikele yatmak için nerede dikelip görüşmek için? Valt verili yani. Havurukma, havurukma. Mayval olsan koy verili. Boldun dilen o, nerede Gel ne yoldaşım aldılar. Geç. Allah murat olur burada var o olur olur burada. Olur beni yalnız. Yine o millah o gel. Çık. Aklın mı? Kur'an'ladın mı? Elime tavuğu. Görüş bir demet. İkisini zayıf. İkisini kovuyor. Çık. Gel ne yoldaşım. Gel. Hop! Hani? Yine! Ayta! Men böl, men böl. Allah Allah. Haydi yoldaşım o millet gel. Okuçlar gel abi. Memleketten görüş görmeyin abi. Gel. Verin abi. Çıkmadı ver. Batik yedi batik. Oh, kayıt. Akmyrat pälwan gözüň aýdyň. Akmyrat gözüň aýdyň jadyň alsyn. Ha Güýçmyrat. Kine gaýym dur. Näme etjegini bilmän. Gelin ýoldaşym bilen. Hey daşdan ýanmyş bolmaýar jan. Goşarla, goşarla. Ýaňky janlar, janlar gördük, pälwanlar taýyn bolmaý. Şu kiçikleri ýykylsa onsoň gelibermeli. Agyr haýulda şumy? Görüşmeli, gaçyp ýöňe. Görüş. Hawa. Alny gaçmaý seniň piliň. Boldy dawaý indi gaçma dikelde görüş. Neme? Görüş baýragyny ber, neme pälwanyň baýragyny ber. Daýaw görüşýär ol. Etrapdan belli pälwan. Gezmeläp geziň ýaşuly, gezmeläp geziň ahyryn. Klasdaş Şatlyk 50 manat goýýar Akgara. Allamyratdan gaýta görüp ber diýýär. Gel. Görüşürüz. Klasdaş goýupdy. Gel. Gel bäri. 50 manat goýdy Akgara bilen. Boldy, boldy, boldy. Bana ne diýär boldy, boldy. Gowy görüş. Görüş gowy baýrakdan bar, görüş gowy baýrakdan. Haý. Ýaňky jana görüşen pälwanlar gel orta. Bağay muňa ýoldaş sag. Bar ana baýraklar, görüş baýraklar. O pälwan. Fatihasyny alyň. Gel Atlas. Ha, ine ýene bir pälwan geldi. Gel gel Allamyrat bärde Uzun Üçüňiz mi? Kurt, kurt. Kurt kimde bak? Kurt, kurt. Mende barmy ogly? Ber. Benim üstdäki Şundan mı? Tamam vuruyor. Yuvalı vuruyor kamera. Hayır, fayda vuruyor. Depesi yok, depesi yok. Ne alanı var ha, depesi yok alanı. Diken, diken giyin diken. Eren, kim? Cepbar bäri ayran. Bunlar öyle öyle olmadı yalak çekiyor. Ne gördün mü? Sen galyan Atabay. Atabay bir gördün mü? Yıkılsam yani yok. Diken. Hani? Haydi oğlum. Oğlum iki elden başka bermäne zat ýok, gör. Jepbar pälwan Şamahydan. Ýaňky jalyň finalynda göreşip duran oglanlar. Taňňyç pälwan ýerli pälwan. Gowy göreşýän pälwan şular. Etrabymyzda ýaş pälwanlardan. Hop, hop. Hop. Gara gara. Ya ya anasını gelmiyor. Boldun mu? Bayrak kana Görüşük mi? Gel ay son üstüne. Gel sen şu tayda. Çok gerekler dek balanı. Ana! Yıkılma. Taňyr çykdy. Ýykdy baýraklar taňyr. Ýykdy baýragyny, ýykdy baýragyny. Bir kimlik pinjan olsam gaýta Bir mutlu wagt ber elli kısmı Bir görsen hatta. Ha, gör. Ya Şundan beter bilen. Gör onu. Çık dur te. Bar. Ay şu pälwanlara gynanmaý. Güýçmürat pälwana çarhadyň al çarhadyny. Hawa goýlan baýrak ýörite zakaz ol. Bulara bile zakaz. Göterer eken näme dogmaý. Ha! Toýur, toýur şotlaýar, toýur. Ýok, ýok, toýlardan çarhat diýip aýdýar. Ine bulara da gapdaldan şu toý ýeriniň ogluny aýtdym, bulara da goýuňyz baýrak. Ýa şundan şo makul bolsa aýraýlyň gynadyk ow şolary. Aýry 25 manatdan paýlap ber. Akal bäri. Aý ikisine paýlap ber. Ikisine paýlap ber. Bir manatdan maňa paýlap. Paýla. 25 manatdan paý. 25 manatdan paýlap ber. Aýak ýygydy ortada özüň görüş görüşi. Aýak zıpa. 20 dollar bonu olmaz. Ay oğlum. Erkek bolsa ne yaptınız ay? Biraz. Kelmi. Üçüncü zalı vata. Yemalandıra gelen yankı neme. Atabaýew. Atabaýew bilen Tagyňyz gel üçüncü zalyňky. Şoň bilen bolýar Zalyk bolsa. Ay ondan armalı. Aç tutmayın. Allah murat dur ayağını. Boldy mu ki? Hala, hala. Howur, howur, howur. Gözüme barana ortadan örüş veriyor bayram. Gel ne yankı tağınız sülen, tağınız sülen neme var ha? Atabay gel kalkmış. Gel orta, ha, Üçüncü aldan. Başka o endişi bolun. Başka da kadınız var mı ya şunlar? Yok bolsa onu görüşün sonu şu. Boldu boldu. Anay bu tomaşa deyip görüyor. Aw elin goýamaly daw etmän olur. Daw etmän emin daňyp berer. Aw gorkma bu elin Bir bir taňyz nemeden 5 yerli pälwan aňyrky Türkmenistandan kakkuş pälwan. Türkmenistan bilen täze durmuş. Atabaýew diýen. Welaýatyň çempiony. Oglany. Ýer tanaman durlar bar eken. Hawa, hawa. Obaňyzyň ogluny tanaň ahyn biz şulara guwanyp ýörüs. Okan wagtynda welaýatyň çempiony bolan oglan. Maýyn alsyn, taňyş goýber. Gowy, näkeliň bilen maýyny ber. Maýyny ber, maýyn. Boldumy? Boldumy denem? Goýber. Al ýoluňyz bolsun. Hala! Hala! Hawa! Täze durmuş Berekella. Al janlyny al. Al ýaşuly ogly. Hadi. Ýok, akyldan neme? Güýçmürat bara. Ýok, Güýçmürat näme diýiň? Sen görüşekmi? Gel kalk guşandan gel. Mugallym aýtsa tuda. Mugallym geldi. Ýa indi mugallym aýtsa gel bir. Gel atdaş, bir görüp beräý. Bir göründi gel. Kim bilen? Boldy taňyr şolda da bolýar. Boldy boldy. Ýa Atabaýew. Güýçmyrat bilen salan nä boljak? Hawa, Güýçmyrat bilen salan gowy bolýar. Bir dura bir jyňyp dursa, susdum da bunu, bir jyňyp dur. Sen şu taňyr sünnemi bilen Güýçmyrat bilen Gel an Güýçmyrat. Saňa da baýrak goýarys, dur garaş. Gel. Bolýar Armaly ýene görüşdik. Armaly bolsaň ha baýrak goýup ýene biri bilen görüşdiräýer. Kakguş bilen görüşjek pälwan barmy? Ýok, ýok. Gel Jepbar gel. Gel Atabay. Gel. Ýok, ýok. Öreden neme gel sen yzyna gaýtma gel. Muna bara. Muny klas ýolbaşçysy goýup bulara gowja baýrak goýuyor. Allamyradyň Allamyradyň hatyrasyna goýup otyrsyň. Allamyrat. Ýa. Taňyş bolduňmy? Güýçem bolduňmy? Görüş. Ananın güýji deňräk. Ha. Bolduňmy? Bolduňmy Atabay? Görüş. Hawa. Ha Jepbar. Boldy, boldy, boldy. Jepbar şol ýerde baýragyňy al. Baýrak ber, Öreş baýrak ber. Hala. Biliň berip aýlanma, biliň berme hiç. Biliň berip aýlanma hiç. O göterjek bolsaň resk göterilýän et bolan biliň berip aýlanma. Ay hemme ýeriňe gaýym bol. Baý degen ne towsan ýa. Güýçmyrat gözüň aýdyň. Güýçmyrat gözüň aýdyň. Boldumy ýaşulular? Al amin. Hocam, amin. Al toýlara görelim. Hadi sen.